बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन ताहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन व रुक्कइस सुजूद। Assalamu alaikum hurmatli bir tugandar. Bugünkü hadis sabak vistin teması itikaftin fazileti. Hazır men okugan Kur'an ayeti Al-Bakara suresinin 126. ayeti. Bul kuttu ayette Allah Teala aytat. Biz İbrahim menen İsmail'ge buyurduk. İkkongor menin uyumdu ziyaret kılıçular jana itikaf kılıçular oşondo elle ruku jana sajda kılıçular üçün abdan taza tutkula, taza karmagula. İkinci sure 126. ayet. Hurmatlı bir tugandar, itikaf sözünün sözdük manisi, leksikelik manisi, tohto je bir jerde kalu. İslam termininde orozo karmab, ibadet kılu niyet menen meçhete kalu, itikaf deb atalat. Biz murunku sabaktar vista, Ramazan ayının maniluluğu, orozonun fazileti, orozo ayında farz namazların oku, nafıl namazının maniluluğu, ziket beru, sadaga beru, jana uşul siyaktu bir top jakşı işler, jakşı amaldar turalı söz kılgan biz. Bugün dağı bir öte manilu tema turalı, Ramazan ayında itikafka olturu jönünde söz kılmakçıyız. Hurmatlı bir tugandar, kuttu Ramazan ayı ruhanilikten jaz mezgeli bolup sanıladı. Bu ayda Kudayga jakindaş üçün köptögün mümkünçülükler var. Munday uçurlardan biri Ramazan ayının akırge 10 gündüğünde itikafta olturu bolup sanıladı. Ramazan ayının akırge 10 gününde momun musulman adam dünya işlerinin jana dünya mamulelerden bölünüp oz vagin bir gına Allah Taala'nı zikir kılu menen ötkürü üçün anen uyuno başkaça aytkanda meçetke könöt. Meçetke barıp oturup taşat. Gündüzü jana tünü vaktisinin gövün Allah Taala'ga ibadet kılu, nafıl oku, nafıl namazın oku, Kur'an-ı Kerim'de oku, iyek Kur'an'ga oy jugurtu, Allah'ın zikir kılu jana dua kılu menen ötküröt. Anın jürögü Allah Taala'nın bu sogosuna iyilip turat. Tili Allah'ın zikir kılu menen alektengen bolot. Orozo siyaktu bul ibadetin bar ekendigi da murunku dindirde aytılgan. Başında okulgan ayette Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ga Kavani tavaf kılıçular jana anda itikaf olturgandar üçün ane taza karmo aytılgan digi turaluda söz kılıngan. Bul kutu ayet dağı itikafka olturuculardan faziletini jakşı jarık çaçat. Arışten Rabbisi jaratkan Kudayviş itikafda olturucular üçün özünün peygamberine buyruk kılat. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ga buyruk kılat. Hurmatlı bir tugandar, süyüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den közü ötkün köçeyin, Ramazan ayının akırgi 10 gündüğünde itikafka olturu adeti bolgun. Alemi, al sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan ötkünden kiyin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayallarda oşul ele sünnetu erçip itikafta olturuşçu. Bul hadis sahih Bukhari'de keziyet. Hurmatlı tugandar, tileke karşı itikaftin faziletlerin köpçülük bilbeyt. Anan bul jagınan adamlar beykabar jana kaydiger bol jaşatşat. İtikaftin faziletlerin aytıp jatıp süyüklü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday aytkan, munday dedi. Man ittakafa aşran fi Ramazana kana ka haccateyni ve umrateyni. Kim Ramazan ayında bazı şartlar menen 10 gün itikafda oltursa 2 acilik jana 2 umra kılganday sovko bolat. Kanday sünçü bul. Adımdar kança
akça korutup, sapardan azaptарын çekip anan Mekke'ge ajilikka jana umraga barışat. Süýükli Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk Ramazan ayında kimde kim etkaftin bardy şartlar menen ötkürse, etkafta oltursa, al iki ajilik yani iki umrany kılganday bolat da. Aýbay çoň sowapty iş. Aýbay çoň sowapy tatykly kıla turgan ibadat bol. Dagy bir riwayatda munday dep kezget. Etikafta olturgan adamdyn misal, ihram kiygen adamdyn misal şeýakdy. Ajilikdan burun, umradan burun, mumun musulmandar Mekke'ge barıp ihram kiyişetdi. Anan özün Allah Taalanyň ibadetine bagştaşatdy. Özün Allah Taalanyň ibadetine daýardaşat. Oşunda etkafta olturgan adam, küdüm oşul ihram kiygen adamday bolata, şunday sowapko bolady, şunday maksatda al dünýä işlerinin bölünüp Allah Taala ibadet bilen alikdenir. Etkafda olturgan adamdyn misaly ihram kiygen adamdyn misaly şeýakdy. Al özün tolugy menen Allah Taalanyň aldyna taşdap, "Ey Allah, saga ant berim. Sen maga raýym kılmaýynça bul jerden ketpeýim" diýdi. Dagy bir hadiste munday dep kezget. Allah Taalanyň razyçyligi üçin bir gün etkafga olturgan adam menen tozokdun ortasynda Allah Taala üç çuңkur açat. Alardyn aralygy çigiş menen batyşdyn ortasyndagy aralykdan da çoň bolat. Başgaça sözler menen aýtkanda, al adam 5'ke kiret. Allah Taalanyň tozokdan sakdaýdy. Hurmatly bir tugandar, etikaf üçin kandaýdyr bir möhnet belgilengen emes, al olturgan adamdyn kalasyna jaraşa bolat. Kança gün kalasa, oşunça gün oltursa bolat. Al emes süýükli Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden sünneti bolgun etikaf keminde 10 gün boluşy kerek. Ramazan aýynyň 20-nji gününün taňydan başlaw kerek. Antkine süýükli Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jönünde al sallallahu aleyhi ve sellem 10 gün etikafda olturgany anyk aýtylat. Oşundukdan 20-nji roza günü bagymdatdan kiň başlaş kerek. Sebebi ar ýyl Ramazan aýy 30 günden turbaýdy. Aýrym ýyldarda Ramazan aýy 29 günden da boluşy mümkin. Oşundukdan egerde al etikafty 21-nji roza günü başlasa, anda anyň etikafy, eger oşul Ramazan 29 gün bolsa, anda anyň etikafy 10 gün bolbay kalat. Oşo sünnetge şaýkeş gelbey kalat. Oşundukdan 20-nji roza günü taňydan erteň menen bagymdat namazynyň kiň başlaş kerek. Oşunda mumun musulman kılgan etikaf, al Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden sünnetine jaraşa bolat. Etikaf üçin eň ýaxşy yer bul jame meçet. Borborduk meçet, al etikaf üçin eň laýykly jaý. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde tümendegdoý aýtgan. Wa antum akifuna fil masajidi. Al-Bakara suresinin 188-nji aýatynda Allah Taala "Siler meçetde etikafga oturasyňar" dep aýtgan. Oşundukdan etikafta olturu üçin eň ýaxşy jaý bul meçet, Allah'nyň ýüri bolup isepdelenir. Hazreti Ayşe radhiyallahu anha aýtat: "La etikafa illa fi masjidin jami." Abu Davud attu hadis kitabinde keziken usul hadiste jami meçetin başka hiç kanday etikaf jok. Birle etikaf üçin jami meçetke baru şart. Birok eger kandaydyr bir argasyzlyk bolsa, zarylçylikka baýlanyşly meçetin sirtinde da etikafga oltursa bolat. Bul turaly Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'nın ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu munday diýdi: "Etikafga meçetin sirtinde oltursa dile bolat, birok meçetdegi sowaptu ala albaýdy." Owa eger adam kandaydyr bir argasyzlygy bolsa, anda meçetin sirtinde başka jerde de, meçetin başka jerde de etikafga oltursa bolat, birok meçetdegi etikaftan ala turgan sowaptu başka jerden ala albaýdy. Albette meçetin özünün ordu bar, al bir gana Allah Taalanyň zikir kıluu üçin kurulgan bolat da. Oşundukdan al jerdegi sowapga başka hiç jerdegi sowap teňge gelbeýdi da, teňgeleýe albaýdy. Aýymdar turaly ammal maratu ta takifu fi masjidi beytiha. Ayal kişi meçetde etikafga oltursa bolat, birok üýde namaz üçin özünçe orun bölüp
oşul jerde etkafga olturuşu laýyk durak. Demi erkekleri üçin meçitke baru şart, birok ayımdar üçin alardyn kopsuzdugy da bar, alardyn başga jumuşdary da bar, alar üçin üýde olturgan jakşyrak. Urmatly bir tugandar, eger mümkün bolsa, momin musulmandar başka ibadatlar syakty Ramazan aýynda başka ibadatlardy kılı menen birge etkafga olturuga da harkat kılış gerek. Adam ön gün dünýä işleri turaly oýlabay, dünýä kamynda jiribey bir gina Allah Taala menen jakyn bolu, Allah Taalaga ibadat kılu, Allah Taala zikir kılu, nafyldardy oku, Kur'an oku, Kur'an goý jugurtu, Kur'andyn manilerin okup ýürünü, any düşünü, ana uşul syakty bir top tajrybalardan ötöp, bul mezgil jogorуда men aýtkandaý ruhanilikden jaz mezgili. Oşunduktan uşul gündörde etkafga oturuw jolu menen adam Allah Taalaga aýby jakyn bolot. Anen okugan namazdary, atkargan nafıl namazdary, okugan Kur'any jana kılgan zikirleri al başkaça bolot. Oşunduktan har bir momin musulman uşul tajrybadan ötüge harkat kılış gerek. Allah Taala bizge Ramazan aýynyň bardyk jakşylyklaryň, bardyk kut berkelerini nasip kılsın. Ve ahiru davana anilhamdülillahi rabbil alamin.